Sen lakkıllap durmada çalpar. Bolyaho. Hele ýoglama geldi. Jynaza gelmän teleke gelýän. Bolmanda başyňyza bir zada taýýarlar. Sen ne de yatlat diýdim, ol yatlatmandyr. İşler bilen gaty başa gaý bolup özümgem ýadyma düşmändir. Näme o? Dostum toyun büyük. Yadıma düşmändir. Hileyim ýatladar ýaly. Hey dur, şu wagt däl. Ýere bir az gal gaýrat et. Bu zatlara adamlar sowulşansan gürleşer. Agam dogry aýdýar. Biraz galdy. Äder miraskary okasyllar, näme gürleşýär gelse, gürleşip beriň onsoň. Dinleýän tapsaňa. Sen bana bir zat aýt. Telekowny peleňi atlattym ýa özüňden bildiňmi? Sana aýt diýony. Gaýrat et geçer. Hudaý başyn jigim diýip silýän, ýoksa ýüzüne mi göresim gelen o? Garlaşyk bolýar, garlaşyk. Aha. Olya. Ya bismillah. Bular ama zat diýip gözüň çok gorpdurlar. Merhum ýatlaýanam ýok. Alýada. Hemmeňize salamu aleykum. Jemleleriňiz üçin köp sag bolun. Kakaňyz diri wagty ýyl içinde awraýy belent dolan adam. Biziň içimizde de, ýyl içinde de şiraga wagtynda beýik bolan. Şoň üçin hem şu ýerde häzirki wagt şu meselede de şiraga açyk aýdyn pikir edendir diýip umyd edýär. Bize bir şeyle umyd edýär. Bol şaltyra okasanam. Bolya. Diýiň bolsana. Mehriban çağalarım. Men sizin hemmeňizem söýýärin. Siz meniň hemme zadım. Belkem sizsiz meniň bu dünýä manisiz olardy. Geçeňiz bilen maşgalamyzyň awraýyny ýyl içinde ýykmajak bolup şunu etdik. Inni şunu bolsa şu awraýy siz götürmeli. Gadyrdan çağalarım. Şonuň üçin biz geçeňiz ikimiz ýaty jahanda diýirikek şeýle netije geldik. Birinji, ýekece gyzym Leýlijana, Agtyjamy Eldara, mende bar olan kitaplary hem de ejeňiziň altyn şaý seplerini, at ýatakda duran atymy Agtyjama miras goýýaryn. Sag bol baba. Şonuň üçin meniň garabajyma gowja serediň. İkinji, gerçek oğlum, goç oğlum Nurcan. Men seni gowgerýän balam. Sen biziň gözümüziň gowunjysyň oğlum. Sen zähmetkeş oglan. Şonuň üçin o wadaky mellek ýerinem saňa berýärin. Haýyryny gör oğlum. Sag bol kakamjan. Men. Inni men. Han. Han oğlum, Sultan oğlum. Sen oğlum menden soň öýüň uly hojaýynysyň. Gowja seret, jigilerini saňa tapşyrýaryn. Senem Hudaýa tapşyrýaryn oğlum. Şonuň üçin ödümde bar olan ähli ulaglarymy, bütün emlämi, bar dadymy saňa goýup gidýärin oğlum. Men ony mekana goýup gitsem, meniň bar çeken adabym puç boljak oğlum. Beýle diýsem, mekany kemtitjek bolýan däldirin. Ýöne welin, ol heniz ýaş, ol durmuşa indig adammasy. Jigilerini gözden salma oğlum. Adalatly pikire geldik mi käk diýip umyd edýärin. Sizi hormatlamak bilen, kakaňyz bilen ejeňiz. Men düşünmedim. O niýeli hemme emle hana goýýar? O garry. Meni agzamandyram no. Ey. Tonaňok mu?
Helene kakamjanny, inni garra bollumy? Eğer ağzın vursan daro. İmlek aslında körpe kalmalamay. Adimden gelýän däbilä şu poziýaňda. Sen ýaşuly, akylly gurulan bir dogry bir okudun mu? Men şunda barda okudum. Öz körpelüň şuny adyňa düşdümi? Utanman, jynala da gelmediňe. Yüzün hamy nämeden o? Kakam ölmäke näste barjagatdy. Bilýän näme üçin? Sebä körpe diýip ýany saklan sen. Senden bolsa bir gram derek ýok. Maňa gelip tırtır etjek bolmasa haçan ýagdaýyn sorady. Soňky sapar ejeme jaňa dipçi. Näme diýdi? Men gelimde eýem giýişdi-de. Kakam maňa hiç adam aýyp ýetişmedi. Sen näme gurulayan gaýp? Durmuşa çıkarwam diýmedik senden. Zat diýip öläýdiň ýöne. Dogry. Özüňe laýyk sözüm aýtdyň-la gence. Näme diýsem kam diýip hälen bäri. Zatdan noýman geçene siz başyňa bir zada taýýarlar. Ikiňiz de haýran galaýmaly, bir-biriňize sataşypsyňyz. Mene şu wagtda çenni ejem bilen kakamyň zadyna göz gyzdyran nälerin? Gözüň ýöne öýüň hyzmatyna däle diňe zatdy. Bu näme etdiň kaka? Meni sylaglap gitdiňmi ýa-da ölüýünçem syna gitdiňmi? Maňa beýle agyr ýüküni hem şatdyň kaka. Hemme zady bolmaly ýaly etseň bolmadymy? Allah maňa gaýrat